Merwan yerleşler tağaman oturanmysyňyz? Berkarar döwletimizden bagtyarlyk döwrüne, gahrman arka dağımydan taýatyny, her biriňiziň maşgala ojaklaryňyza agdybirlik, bagtyarlyk, bereketli taçaklaryňyň bereketden bol bolmagyny, rewşen geljegimizde tarap bede wadylynyň alyp barýan, gahrman arka dağımydan janyň sag ömrüniň uzak, il ýurt bäxtli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumly işleriň rawaçlyklary etlenmegini tüýsüremeden arzuw edýär. Şeýle ýaşy arzuwlar her biriňizde arzuwlap, aýlasynyň o wadatly gepleşmede başlaýar. Mehran vatandaşlar, ine tedbirden gepleşmede idigi derli tomoşa edýän bolsaňyz, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahrman arka dağımydan tagallap bilen ussat halipalarymyzyň, halk bagşylarymyzyň, şeýle kompozitorlarymyzyň eterine dördülen aýdymlaryny biziň ýaşlarymyz köpçüne ýetirmegi, elbetde bu bolsa gahrman arka dağımyzyň ýurdumyzda halipa şäherlik ýoluny açyp bermegi, bugün biziň medeni sunat ussatlarymyzyň, halipalarymyzdan gelen aýdymlary geljekki ýaşlarymyza ýetirmek üçin döredip berýän mümkinçilikleriniň biri bolupdyr. Edi doganlar, siz biziň gepleşmede idigider tomoşa edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşiklerimizden her sanada ýurdumyzyň dürlüp gudoklaryna dähmet çekýän bir näçe medeniýet sanat ustaatlarymyzyň gatnaşmagyna halipalarymyzyň aýdymny size ýetirýär. Edi doganlar, şuň gün biziň gepleşmede de ýurdumyzyň dürlüp gudoklaryna dähmet çekýän bir näçe medeniýet sanat ustaatlarymyzy gepleşmede çağırdyk. Gelin häzir olar bilen hemme bilepde tanış bolalım. Şuň gün biziň gepleşmede gatnaşmana gelen ustaat halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Muhammed Saparowyň ýerine ýetiren aýdymlaryny idigi derli halk köpçüne ýetirýän halipamyzyň şägirdi, Türkmenistanyň atgadan artisti Jumamrat Gapançaýew bilen gepleşmede. Edi doganlar, gepleşmede Jumamrat Gapançaýew garşylaýar. Ine yarım yazan hatın okudum, yatlap seni hoşal bolup oturdum. Kayta gözümden sordum, ömür kıyska, sevgi kıyska, gider menden sayılır. Şonlu lelem, şonlu yarım, şonlu lelem, yatlan meni saz bilin, gözüňe ýaş alma gülüp nez bilin. Bu balym saňa bagly, seniň üçin çalýan sazyň, pikiri sen gelezidim oýlanyp. Şonly lelem, yatlan meni saz bilin, gözüňe ýaş alma gülüp Mehran vatandaşlar, şeýle şuň gün biziň gepleşmede ustad halipamyz Türkmenistanyň atgadan artisti Gurbanazar Hojagulyň bir ýerine ýetiren aýdymlaryny idigi derli halk köpçüne ýetirýän Mar welaýatynyň Oğuzhan etrawynyň medeniýet merkeziniň aýdymçysy Babajan Halow bilen gepleşmede. Ona mehran vatandaşlar, edi mehmanlar sahnamyzda Babajan Halow garşylaýar. Mehran vatandaşlar, ine şuň gün biziň gepleşmede çykyş etmäne gelen medeniýet sanat ustaatlarymy bilen tanış boldyk. Şuň gün biziň aýdymçylarymyza sadanlarlyk edýän Ahal welaýatynyň Böýüktepe etrawynyň Böýüktepe mukamlar aýdymsaz toporam sadanlarlyk eder. Şeýle-de biziň gepleşiklerimizden şowluk etmene öz goşandyny goşar.
Bizim ustatlarımızı yatlamana, geçmişimizde ulu hormat koyan, medeniyetimiz ustatlarımızın hakkı onları, kahraman arka dağımıda köp sağ olsun aydiyarız. Oy kahraman arka dağımıdan canı sağ olsun, ömrü uzak olsun, il yurt bəxtiyetli, devlet ehmiyetli, tutyan tutumlu işlerinin ravaşları retlenmeni tüsürümüden ardu ediyarız. Şeyle yaxşı ardular bilen aile akşamın o adatlı gepleşimide başlayat. Edi doğunlar, ene şuun kun birin gepleşimide çıkış etmeyene gelen medeniyetimiz ustatlarımızın yerine yetirecek aydımla, sağdının sözünün kiminkidigini. Şeyde neçin jilla Hayti Halipa ilkinjigede kalp köpçüne yetirdi. Bilseňiz 05 setinmäşe SMS urutup bilertiňiz. Kim biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap berene-de biziň gepleşiklerimizi ýazmaga ýardam berýän Akbul Tututu kärhanasynyň taýýarlan sowadan side garaşýar. Onuň hem mehran watandaşlar, edil mehmanlar gepleşigimiziň dowamyny sizden geljek SMS-lere garaşýar. Edi doganlar onuň hem şuň kun aýlakşam wadaty gepleşigimizi häzir medeniyet ustatlarymyzyň bir aýdymlary bilen şeýde berjek gurunlar bilen dowam edýär. Medeniyet ustatlary ýerine geçip oturmasydan haýyş edýär. Mehran vatandaşlar, ine hemmemizin bilşimidi ýaly bir karar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne gahryman arka dağımyzyň tagallaty bilen ähli welaýetlerde de çağlar Sunugat mekdebini medeni duýlaryny açyp halkymyza ulanmaga berdi. Ol ýerde barda biziň ustat halipalarymyz zähmet çekip halipa şartyk ýoluny dowam etdirýärler. Edi doganlar, bilen ata-babalarymyzyň pendinden uğralyp, ulu başlar, kiçik işler, mehman attandan ul diýişleri ýaly sözümiziň başyny Mar welaýatynyň Oğuzhan etrawynyň medeniyet merkezinin aydımçısı Babacan Halof bilen başlamakçı. Babacan ağa gepleşmede hoş gördük. Bir karar döwletimizin bagtýarlyk döwrüne gahryman arka dağımız, biziň geçmişde ýaşap geçen ustat halipalarymyzyň, halk bagşylarymyzyň, şeýde kompozitorlarymyzyň eferine döredilen aydymlary, biziň ýaşlarymyz bir öwrenmek üçin, geljekde ýurdumyzyň ösüne öz goşuntuny goşmak üçin halipa şartyk ýoluny açyp berdi. Ine sedem ýaşlyk ýyllaryňdan bäri şu halipa şartyk ýoluny dowam etdirip Oğuzhan etrawynyň medeniyet öýüne zähmet çekýäňiz. Şol ýerde de biziň ustat halipalarymyzyň aýdymlaryny geljeki ýaşlarymyza ýetirýäňiz. Şeýle de biziň toý bayramlarymyzda şu ustatlarymyzyň aýdymlaryny özüňizde ýerine ýetirip gelýäňiz. Sözümiziň başyny ýurdumyzda gahryman arka dağımyzyň medeniyet ustatlarymyza goýan hormat dogrusyna, şeýle de geçmişimizde ýatlamaga şeýle şertler döredip beren mümkinçilikler dogrusyna sözümiziň başyny siz bilen başlasak, söz sizden. Garaşdy baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne hormatly arkada prezidentimiz Türkmen medeniyetine, Türkmen sunuwatyny uly sarpa goýýar, uly hormat goýýar. Muňadan ha biziň hormatly arkada prezidentimiziň şu halipa şähertlik ýoluny açyp bermegem muňa mysal bolup dur. Sebäbi hormatly arkada prezidentimiň özünün döwrap aýdymlanmady, sağlanmady ýerine ýetirenine biz eýem özümüz hormatly arkada prezidentimiň halipamy diýip hatap edýär. Şeýle hem bir geçmişde biziň Türkmen sunwatynda aýdym sazda medeniyetde ýygy galdyran bir näçe halipalanmady we mukamçy kompozitorlanmady we halipa bagşlanmady we şolardan ýatlak geçdi gadyr Öwdel Tekaýew, Nurat Tokaýew, Anýer Attanow, Balla Hajiýew.
vilayetlerde öýleriniň aýdymlaryny ýygy galdyryp gelen halipalanma we halipa bagşlanmadan German bagşy, Magtumul Garlip, Nowat bagşy, Öden ýaz bagşy, Sahyjep Barow, Nurberdi Gulov, Molla Çäkli, sanatan kän bir halipa aýdymçylamy. Şolaň aýdymlaryny döwrümizin ýaş aýdymçylary şo halipalamyň aýdymlaryny häzir etýärler şolary aýdyp şu geljekki ýaşlanmada, geljekki nesillenmede ýetirip gelýärler. Şeýlede biziň medeniyetimiz, sunwatumyz ösmek üçin hormatly arkadaşymyz ul ala dediýär. Dünýäň özüne ýem türkmen medeniyeti bir özüniň bir beýik sunwatlygyny äşär etdi. Muňa da mysal edip her bir daşar döwletlere gidenlerinde, saparlara gidenlerinde türkmen medeniyet sunwat işgärler gidip şo taýda öz milli sunwatymyz bilen çykyş edip, öz aýdymlanmamyz bilen, milli sadurlarymyz bilen çykyş edip türkmen medeniyetini dünýä ýaýdylar. Biz hem şu Mar vilayatynyň Oğuzhan etrawynyň medeniyet işgärleri bolup zähmetkeşlere, ýaşaýjylanmada öldürmeden aýdymlanmaz, täze sağlanmaz bilen her mişe çykyş etýär. Döwlet derejesinde, vilayet derejesinde geçirilen her bayramçylyklarda da halipalan aýdymlaryny täzeden aýdyp, şolaň aýdymlaryny bir sözlerini, sağlaryny täze öwüşün berip, şolary täze sağdurlaryň üstü bilen işläp, taýýarlap şonu halkymyza ýetirip gelýär. Doğru belleýäňizde babacan ağa. Elbette sizin şu aýdymsa sunwatyny bir başlaňyzda ähli halipalaňam aýdymny ýerine ýetirýäňiz. Esasy siz şu aýdymy aýdaňyzda haýty halipaň aýdymna hasy özüňizde ýakyn görüp aýdýaňyz. Aydımda bir sesini bez var da bir sesin bir bariton ses var, tenor ses aydımçılar var. Adamın özüm bariton ses bolamsoň şu özüme ýakyn aydymçy şol Qur'an'da Hocaoğlu'yum aydımlar men gaty görüp şoň aydymlaryny ýetirýän. Araşdy döwletim erkin ýaşaýan, goýsan türkmen ilim zamanaň eli. Owadyň elime salyar bunyan, goýsan türkmen ilim zamanaň eli. Owadyň elime salyar bunyan, şatlan türkmen ilim zamanaň eli. Yaşadıkça uzak gider yaşımız, şatlan türkmen ilim zamanaň eli. Yaşadıkça uzak gider yaşımız, batlan türkmen ilim zamanaň eli. Bir esasan özüňe ýakynrak aydymlar bolýar da bir. Ha, o özüňe maýil etdi. Maýil edýän aydymlar bolýar. Öz sesiňe bir ýakyn aydym bolýar. Şoň üçin her kim özüne şonu ýarak aydym aýtdy da. Şoň üçin men Qur'an'da Hocaoğlu'yum aydymlaryny gaty görüp şoň aydymlaryny ýerine ýetirýän. Qur'an'da Hocaoğlu kän aydymlar ýerine ýetiren. Men täbi şoň aydymlaryny alyp men öýde dinleýän. Gatken aydımları, her türlü aydımları yerine yetiren ol. Özbek aydym, Hindi aydımları, täze aydımlarym, Arap aydımlaryny yerine yetiren aydımçy ol. Şoň üçin şoň aydymlar maňa ýakyn bolan şoň aydymlary men aýdýan köpülen. Şunu men ha şu aýla uşamyň owady gepleşiňizde şo Qur'an'da Hocaoğlu'yum aydymlaryny getirdim gepleşiňizde. Şol aydymlardan yerine ýetirip bereýin. Başsyna. Görün doktor
samahna şat gözeli tılla täze tağtımdır. Adıma kurban, her sözün derman, yüreğimde yakıp giden oduna kurban. Yüreğimde yakıp giden oduna kurban. Vak yüreğimde yakıp giden oduna kurban. Vak yüreğimde yakıp giden oduna kurban. Göz başını alıp baba gammardan. Sen meýik gudratsyň ajap owadym. Senin maňyň çoňdur düýüp tutmandan. Sen beýik gudratsyň ajap owadym. Mehran watandaşlar, ediz mehmanlar näşugun kun bilen gepleşmede. Ine Babajan Halow şeýle bir ajaýyp Türkmenistanyň atgylanan artisti Gurban-Nadar Hojagulyň bir aýdymny ýerine ýetirdi. Elbetde ol aýdymy dinläninde şol halipa gödöňe gelýär. Sebäbi halipamyň ýerine ýetiren aýdymy bugun kun diňe biziň däl eýsem de ähli halkymyň kalbyna ýaşaýar diýsek elbetde ýalňyşmasak gerek. Babajan aga şu ýerde şeýle bir aýdymlaryň birini ýerine ýetirdiňiz. Indi bärde vatandaşlarymydan, mehmanlarymydan meni de sedim bir aýdym aýtmaňyza garaşýandyr. Belki gepleşmeden şu ýerine ýene bir ustad halipamyň bir aýdymyny aýdyp berseňiz, hasam gepleşmeden şoňuny artardy. Başlygyna. Şimdi men şu Gurban-Nadar Hojagulyň aýdymlaryny ýerine ýetirip gelýän. Häzir bolsa men Gurban-Nadar Hojagulyň ýene de bir şu ilk aýdan aýdymlary ba, şonu ulyha gösülen ýerine ýetirip bereýin. Başlygyna. Ýöne siz aýdym aýtmaňyzdan öňürti Babajan aga ene şu ýerde bir näçe medeni sunat ustadlarymyz, şeýle-de ýaşlarymyz, şeýle-de Ahal welaýatynyň Akbuda ýetiranyň bilim işgärleri atdyň bir aýdym aýtmaňyza garaşýar. Ýöne şol aýdymy siz ýerine ýetirmeden öňürti şolaň size berjek soralar bardyr. Şol dinläliň soň gepleşmede dowam edäýelim. Bole. Men Ahal welaýatynyň Akbuda ýetiranyň 14-nji orta mekdebiniň mugalimi Şirin Andaýewa. Babajan aga size şeýler aýtawalymmy? Siziň maşgalaňyzda aýdymsal sunaty bilen meşgullanýan barmy? Ören yerlikli soralar berýäňizim. Ulugulum Gurban berdi. Şu Medeniýet Institutynyň teatr fakultetyny uturup, şu Marin Keminiýet teatrynda rejissor bolup işleýär. Ondan kiçik oğlum bolsa, oğlum Gurban Muhammed, oğlum şu konservatoriýanyň gyjak kadrolaryny uturup, oğlum şu Tejen etrafının Altın Asır şäherçiliğinin sunat mektebinde gyjak muallim bolup işleýär. Şeýle hem gyýdymma Gulnara. Olam şu Tejen etrafının Kur'andır deňeşliginde o medeniýetini işläp ber. Umman aýdym bilen meşgullanma, umman medeniýet bilen baglanyşykla. Sady urundan dowam edýär. Sady urundan bir oýun oýa, bir jol o medeniýetini işleýär. Ýöne bir aýtjak zadym başlaýmy agtyjygymma. Aýny urydym. Şol häzirden ýa mektepde özleriniň aýdymlary bilen şu mektepde aýdym aýtyp gelýär şu. Ya, ödem gaty dehilice şondan tamamma aýdym aýdar diýip biziň ýolumyz dowam etdir. Aýny urydym şonu dowam etdir diýip tamamma şu aýny urydym da. Elbetde her bir medeni sunat ustadyň bir maşgalasyna hökman öz çağalary ýa jigileri ýa doganlary ýa bolmasa da agtyklary hökman aýdym satryňyny dowam etdirjiler ýetişýär. Elbetde kesbiňizden kemal tapyn goýulmady ama siziň aýdym satryňyny şu agtyjaklaryňyň dowam etdirmegine de üstünlük ardy edýär. Ýöne Babajan aga size berjek soragym bar. Ine şu aýdymçy bolup köpçülükde märekede aýdym aýdýaňyz. Şu aýdym aýdyp oturýanňyz sen sahnada çykyş edende, şeýle-de toy märekesine aýdym aýdyp durkan, şol aýdymçylaryň sen aýdymy dinleýäniňi nädip duýýaňyz? Tele köplükde märekede köp adam dinleýär, adam belki içine bir has gow dinleýändir, dogry dämi? Emma sen şol aýdymy, kimiň aýdym aýdýanyny sen duýaňda, esasen şol adam üçin sen aýdymy bagş etmeli bolýanda, dogry dämi? Neden şolaň içine siziň aýdymyňy iň söýüp dinleýänlerini nädip duýýaňyz? Aýdym aýdanda näme? Özüň emdama şol sen şu tomoşusy bilen ara baglanyşyk bolýanda, sen oturan adamlar bilen ýüregiňden çykyp şol üçin aýdýaň. Odan şolaryň bir dinleýişine de bagly, sen odan şonun bilip bolýar da bir hemşi sen şowhully aýdymçy näme artist aýdymçyny bir aýdym aýdyp bolýan ol bir el çarpmalar bolýar da. Şol bir gyzgyn el çarpmalar, bir gowy şowhully el çarpsalar, sen şondan ýa sen özüň bir häşulara bir men aýdym yarandyr diýen özüň pikir berýär da. Men şeýle hemşi aýdym aýdanda şu aýdymçy dinleýijilere üns berip seredýän boly. İçinde hasam bir üns berip dinleýän bolsa, biz näme aýdym aýdyp durgan hemmeni göz gezdirip aýdýan da hertine. Şu aýdymlar şolar üçin aýdýan da, her üçin aýdýan da şolar her üçin. Ondan sonra üns berip dinleýän aýdymçyny hem haçanda görüňde, sen bar hasam öňküden wetere huzurly aýdyp, sen şo dinleýiçiňem
öňküdenem hazım goýdadyň gelýärdi. Awa. Şoň üçin şu dinleýiş üçin otaň näçe aýdadyň edi? Aýdadyň gelýärdi şoň üçin. Zorş aýdadyň gelýär. Sağ olun. Sağ olun. Elbette haýty bir gepleşik bolsun, ýa bolmasa sen sahnada çykyş et, aýdymçy bol, ýa tabanna bol. Sen şo mehelläň içinde bir adamyň seni dinleýäni bilseň, elbette sen şol adam üçin ýene 2 aýdym, 3 aýdym goşmaça aýdyp bilersiň, dogry dämi? Dogry aýdýan. Sağ olun, biziň beren soragymyza dogry jogap berdiňiz. Ona näme mehriban watandaşlar, ediz mehmanlar, geliňädir gepleşiňiziň şu ýerine Babajan Halowyň ýerine ýetirmegine aýdym dinläliň. Babajan aganyň ýerine ýetirjek aýdym ne? Qurbanadar ağa näçinji ýylda halk köpçüne ýetirdi. Şeýle şol aýdymyň sadynyň sözüniň kimligini bilseňiz, 0585 SMS urutup bilersiňiz. Kimde kim biziň beren soralarymyza dogry we dogry jogap berende, Akburt Tutut Kärhanatynyň taýýarlan sowudam size garaşýar. Ona näme mehriban watandaşlar biziň beren soralarymyza sizden geljek SMS-lere garaşýar. Şeýle ajaýyp gepleşmede bolsa Babajan Halowyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Dinleň, dinjalaň, idi doganlar. Ağalar yatırdım, birce diş gördüm. Ağalar yatırdım, birce diş gördüm. Yadımdan çıkmayar adı fonanın. Yadımdan çıkmayar adı fonanın. Neve kandan onu görüş kurdum. Neve kandan onu görüş kurdum. Yadımdan çıkmayar adı fonanın. Yadımdan çıkmayar adı fonanın. Onun bilen bir düşepde oturdum. Onun bilen bir düşepde oturdum. Ağlaya ağlaya taňym atırdım. Ağlaya ağlaya taňym atırdım. Men golumdan nädi yarım yitirdim. Men golumdan nädi yarım yitirdim. Yarımdan çıkmayar adı fonanın. Yarımdan çıkmayar adı fonanın. Dilber bilen bağa teyran etmedim. Gol uzadıp koşa komadan tutmadım. Dilber bilen bağa teyran etmedim. Gol uzadıp koşa komadan tutmadım. Yarımdan çıkmayar adı fonanın. Yarımdan çıkmayar adı fonanın. Elben daydar begler sizden sorayın. Elben daydar begler sizden sorayın. Bile bilmen nirelerden gözdaýyn. Bile bilmen nirelerden gözdaýyn. Sewdegaler sizden yarım sorayın. Sewdegaler sizden yarım sorayın. Yarımdan çıkmayar adı fonanın. Yarımdan çıkmayar adı fonanın. Sewdegaler sizden yarım sorayın. Sewdegaler sizden yarım sorayın. Yarımdan çıkmayar adı fonanın. Yarımdan çıkmayar adı fonanın. Yarımdan çıkmayar adı fonanın. Yarımdan çıkmayar adı fonanın. Iri watandaşlar aýla akşamyňy wadatly gepleşigimizde dowam edýär. Siz biziň gepleşigimizde ýerleri tomaşa edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşigimizde biziň aýdymçylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymyň sadynyň sözüniň kimligini sorag berýär. Biziň iýleşmeden bolsa biziň beren soralarymyza dogry we dogry jogap beren iýleşmeden bir näçe SMS-ler gelip gowuşdy. Geliň häzir şol SMS-leri şu ýerde kysgaça tanışdyryp geçeýin. Bu SMS-i Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Şemşat Agaýewa iýerýär. Ýani olam biziň beren soralarymyza dogry we dogry jogap beren iýleşmeden beri. Daşa
Daşawud welaýatynyň Goda etrawynyň ýaşaýjy Melis Garryf. Ine Melis Garryfym biziň beren soralarymda dogry we dol jogap beren iýleşmeden beri. Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň Gorjy obasynyň ýaşaýjy Maral Ataýewa. Maral Ataýewa da biziň beren soralarymda dogry we dol jogap beren iýleşmeden beri. Edi dogana şuň kun biziň gepleşmede ine bir näçe SMS-ler geldi, onu häzir şu ýerde gysgaça tanıştyryp geçeýin. Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Aytaç Tuaqwa şeýlede Mar welaýatynyň Takarçaga etrawynyň ýaşaýjy Ogulceren Agaýewa, Ahal welaýatynyň Akbuda etrawynyň ýaşaýjy Maral Hajiýewa, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Oradberdi Nurnepetov, Ahal welaýatynyň Beherden etrawynyň ýaşaýjy Aýjamal Çaryeva, Lewap welaýatynyň Sayat etrawynyň ýaşaýjy Berdinyaz Hojoğluýew, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Berdinazar Agaýew, Daşawud welaýatynyň Daşawud şäheriniň ýaşaýjy Berdigelli Qylyjew, Balkan welaýatynyň Balkanava şäheriniň ýaşaýjy Rozbay Dädäýew, Ahal welaýatynyň Gämowasynyň ýaşaýjy Merjen Anamradowa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Berdi Qylyjew. Edi onlar näşuň kun bilen gepleşmede diňe bir biziň beren soralarymda dogry we dol jogap beren iýleşmede bäli eýtemde dogran günleri gabat gelen iýleşmeden bir näçe öz dogan garnaşlaryny, atalaryny, enelerini gutlap bir näçe SMS-ler uradypdyr. Gelin häzir şol SMS-e şu ýerde gysgaça okap geçeýin. Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjy Berdiqlyç Annaýew öz gyzy Merjeni doglan gülen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş ardy edýär. Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Anna Täç Berdiwa öz atasy Görogla agany 73 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş ardy edýär. Daşawud welaýatynyň Daşawud şäheriniň ýaşaýjy Rozbay Roziýew öz maşgalasy Anne Cemal Gennejani doglan günü bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş ardy edýär. Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Ak Cemal Annaýewa, ýagny öz ogly Mar welaýatyna gulluk borjyny ýerine ýetirip oturan Ataberdiňi doglan günü bilen gutlaýar, şeýle-de oňa berkjan talyk uzak ýaş ardy edýär. Daşawud welaýatynyň Goda etrawynyň ýaşaýjy Anne Cemal Gelliwa öz agtygy Aşgabat şäherine gulluk borjyny ýerine ýetirip oturan Begenji 19 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş ardy edýär. Bu SMS bolsa Balkan welaýatynyň Serdar etrawynyň ýaşaýjy Qylyç Durduýew ogly Anna Berdini 19 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş ardy edýär. Edi ona şuň kun bilen gepleşmede gelen SMS-ler bir gepleşiň dowamyny okap oturar ýalagam däl. Şoň üçin hem şuň kun bilen gepleşmede SMS uradan ähli iýleşdirmede doglan gün bilen gutlaýar. Olaň maşgala ojagyna agdy berlik, höküm sürmegini tüýsürmeden ardy edýär. Ýaşyňdan uzak bolsun. Bilen ödürjük toparmadan adyndan mirasymyzdan hatyna saklanyp galan bir aýdymy siz üçin ýetirýär. Onu näme mehran watandaşlar dinleň, dinjalaň. Pil gelýäli bibijan, kanal tuý dolup taşyp bol gelýäli bibijan. Eşne çöllen salkyn şemal yel gelýäli bibijan, için tuň doduň dep bal bolýaly bibijan. Alyaňagyň meňdeyäli tumuryň ternaryna, Ağal kaman köpet dağdık ağaltının qarına, İşin bilen görünmeden görenlerin barına, Aşkıcığımı defte gülgeliyele bibizan. Ay madamına mehribandır gülü kemirin kergülü, Bar güllerden saylap geçip tüydüm seni tergülü. Lelem kaçan muradıma yeterin ben görgülü, Sen uğrumda yürek bağrım kül bolýaly bibizan. Kirpiklerin geler sen bar mezalim gataşar, Görgüç bilen gözlenir sen köýgü moddi tutaşar, Şirin şirini söyleşmeni belki yarım sataşar, Indi aşıklaň ardy ýol alýaly bibizan. Duyjak bolsaň köýümi jan tili bolan ödümi,
Tüycek bolsan sevgimi can dinle kadını tadimi. Yatsa yatsın çekeyin men edin. Beni yıllar aşıp gelgeli bir can. İnne aşıklan ardı yola bir can. Yatsa yatsın çekeyin men edin. Beni yıllar aşıp gelgeli bir can. İnne aşıklan ardı yola bir can. Ili vatandaşlar aylar akşamı vadatı gepleşimizde devam etiyat. Biradar söhbetleşimizde Türkmenistan'ın atqadanan artisti Zumamrat Qapançay filan devam etiyat. Zumamrat'a gepleşimizde hoş gördük. Ine bir karar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne gahrman arka damydan tagalla filan biziň her bir günimiz toýlara, bayramlara wetlenýär. Şo toy bayramlarymyzda bolsa usat halipalarymyzyň aýdymlaryny biziň ýaşlarymyzyň ýene-de özüňiziň ýerine ýetirmegine halk köpçüne ýetirýäňiz. Elbetde aýdymsa sungat bir zadyly sungatda sebäbi adamyň bir teşne ýüregini gahanatlandyrýar. Elbetde şol aýdymsa sungatyny bir zähmet çekmek, halipalarymyzyň aýdymyny aýtmak biziň her birimiz üçin ýakymly bolup dur. Ine şu aýdymsa sungatyny girişip başlaňyzda näçinji ýylla haýt halipalaň aýdymyny aýtdyňyz, şeýle-de öz halipaňyz barada kelam aýdyp berýäňiz. Sizden. Hormatlar kadağımıza sungu dişgärlere şular ýaly mümkinçilikleri döredip beren üçin sağ bolsun bize can sağ bolsun başydyk bolsun. Men özüm barada aýsam şu ýer döwürler türkmen halkymyz bagşa sağdanna baý halk sahagandyň ýadyk oraz gelýär bardy. Murat Durdy Saparov, Sapar Murat Babay, Ögözi Eltekaýew, Anna Verdattanov, Kakadur Täjimow, Çaryar Hangeliýew, öz halipam barna Muhammed Saparov. Şu ýaş hakynda şu halipalary kän diňledik. Şu Muhammed Saparowyň aýdymlaryny özüme golaýrak görüp, özüme ýakyn görüp, şuň aýdymlaryndan aýdyp oguradyk. Feýguley ýatlaýan gollaryň galga Araşyan tenayım diyen sözlerim Men sana karadım karan yerlere Alıptır uzakta nirde sen nirde Men sana karadım karan yerlere Alıptır uzakta nirde sen nirde Alıptır uzakta nirde sen nirde Ömrümün konşağı nirde tenirde Elmadan kemişe yatlap gelirim Ömrümün konşağı nirde tenirde Ömrümün konşağı nirde tenirde Ýuwaş halk köpçüligine çykoradyk toy tomaşalary. Haýt aýdymçy bolanyda hökmany ýagdaýda bir halipaň aýdymny bir öwrenip urjedip onuň halk köpçüligine çykarýardy. Ine siz halipam Türkmenistanyň halk artisti Muhammed Saparov diýeňizde, siz şol Muhammed Saparowyň aýdymlaryny ýerine ýetireňizde özüne aýtdyňyzmy, şol aýdymy aýdyşyny bir diňletdiňizmi, size beren bir matlahady bardyr. Şolar barada da bir aýda aýsaňyz. Şu ýerde urlar, şu aýdym sağda başlandy. Şu halipamyň öz studiýasy bardy, ses ýazgylar studiýasy. Başta şu halipamyň studiýasynda ýazýardym aýdymlar bar. Ondan sonra özüm diňleýärdim meni. Bolmaýan ýerinde gara kemtäs gaýdýan ýerlerini öwredýärdi, tilsimlerini öwredýärdi her türlü. Şeýdi bunun ýuwaş-ýuwaş aýdym sağda da şu halipamyň kömegi bilen girişip gitdik. Ýerde urlar. Ine görýäňizmi? Halipa bolup öz şägirdiň aýdymyny diňlemek ol bir bagtlykdan nişanna. Ine haçan şol halipaň bir öz aýdymyny bir aýdyp bir ona bir ýoýman halka ýetirenne, elbetde ol halipanyň buýsonjy hatam çäkdi bolýardy. Ine şo ýerde bir ýantydyň özüňiz aýtdyňyz da şol aýdymy öwrenäýän wagtlama bir kim tädire gaýdýan ýerimde özüniň bir berýän maslahatlary bar diýeňde. Ine şo maslahatyny siz diňländiňiz ýöne iýleşmeden biz üçin hatam täsirli şo halipaň berýän maslahatyny näme aýdyp berýäňiz? Şu halipamyň bir diýen sözi bardy, şindim şu görüşde kaýwa diýýärdi. Aýdyma pes harap aýtma diýýärdi.
aydımdan yokurundan qarab aýtdy diýdi. Şonu aydyma meňzerdi. O aydımdan pes aýtsaň goşgy bolýar diýdi. Şoň üçin dogumly şu diýjek sözlerini manasyny içine girip şolar ýaly bir täsirinden ýetirmeliler aýdýan. Erjel ýapyşmalylar. Haýtyr aýdymyň başynyň baranda, haýtyr işiň başynyň baranda da teneýem şol aýdymy bir ýürekden, bir çynyň bilen bir aýdanda eýem dinleýjem, eýem sen dinläp, eýem saňa maýyl bolýar da. Sebäbi sen ol aýdanda diňe özüň üçin näle eýem de halk köpçüligini, bir sediň bir aýdymdy kabul eder ýaly. Aýdym üçin aýdymyny bir halk köpçüligi dinlänni, bir şoňa bir her bir aýdym üçin bir öz muşdugyny bir köpelmek üçin, şonu bir maýyl etmek üçin döretmeli bolýar da şeýlemi? Şo ýanky diýişmeli. Notaň depesinden aýdymyň depesinden garab aýtdy diýdi. Onun pesi hussuň näme aýtsaň, goşgy bolýar aýdym bolman niýetde. Menim şu halipamyň şu beren göstermelerinden uguralyp, oňardygymdan şu öz aýdymlarymda da halipaň aýdymlarynda da şu öwrüden zatlaryny ulanjak bolýan oňardygymdan. Şunum şu halipamyň aýdymyny getirdim. Oşu gepleşikde nezip bolsa aýdyp bererim. Başsyna. Ömür boyu pikir edip diyecek sözüm deyip gitsin. Vatan doğdun dolu haklar, derin doğdun iyip gitsin. Rabimin bu dünyadan düşen vakti ocar bulup dostum için koyup gitsin. Gönmödeli boğup, görgödeli söyüp gitsin. Radimin bu dünyadan Mungudili boğulur Bargudili söyüp gitsin. Radimin bu dünyadan Düşen vakti ocar bulup dostum için koyup gitsin. Yamanlara tikin bulup yüreklerine batıp gitsin. Al gül bulup yaşlıların toyların tutup gitsin. Rabimin bu dünyadan acal bilen dikleşimdi ağlap deli gülüp gitsin. Bu dünyada artık bolman kim bolcuğun bilip gitsin. Radimin bu dünyadan ömür boyu tükürdü diyecek sözüm deyip gitsin. Radimin bu dünyadan argıl olup yaşlıların toyların tutup gitsin.
Kudratından ense mukam döreden, müňläp teşine yüreklerde yereden, kalby buzdek gögünlerde yereden, sen meyik kudratsyň ajap owadım. Mehran watandaşlar, edid mehmanlaryna şuun kun bilen gepleşimde gatnaşmana gelen Türkmenistanyň atqadaran artisti Jumamrat Gapanjaýewiň ýerine ýetiren aýdymny dinläninde Ussat Halipamyz gözüňmize gelýär. Elbetde Türkmenistanyň halk artisti Ak Muhammed Saparow bu aýdymy ýaşlyk ýyllaryna ýerine ýetiren aýdymy, olar ýaly süýji aýdymlar arkama arka geçip öz şägirtleri bugün kun berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne halk köpçüne ýetirýärler. Edi doganlar, yine de bir de Jumamrat Gapanjaýew nähili aýdym aýdyp bererkä. Gelin gödünden sorak görelim. Jumamrat dogan neşýerde şeýle bir gowy aýdymlaryň birini aýdyp berdiňiz. Hatsanna aýdym süýji bolany, onuň bir saady söýdi ýerine düşenni, ýerine ýetiren aýdymçyň fetine gabat geleni, eýem ol aýdym bir näçe asyrlap, bir näçe wagtlap dowam edýärdi. Elbetde bu aýdymlar bugün kun biziň ýaşlarymyzyň ýerine ýetirmeden halk köpçüne ýetirilýär. Indi bu ýerde watandaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan ýene de seň bir aýdym aýtmaňyza garaşýanlar, belki gepleşmediň şu ýerine ýene de Ussat Halipamyzyň bir aýdymyny aýdyp berseňiz, hatam gepleşmediň şowkuny artardy. Men size şu öz halipam o Ak Muhammed Saparowyň şu ýaşlyk ýyllaryny aýdymlarynyň biri bolan Şafinem Garip destanyndan garibim diýen aýdymny ýerine ýetirip bereň. Hormatly arkadagymyza bize sunugy diýişgärleri umuman Türkmenistan ähli külünjegindäki dürli işte kärlerde işleýänlere kän mümkinçilik döredip berýän hormatly arkadagymyň jany sag bolmagyny, başydyk bolmagyny, işleri rowaç bolmagyny dileýär. Sağ olun. Indi şu ýerde bir näçe bir Ussat Halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymny şu gün gepleşiňiziň dowamyny siz ýerine ýetirersiňiz. Ýöne bärden ha bir näçe mehmanlarymyz bar, şeýle de Akbuday etrawynyň bilim işgärleri şu gün bilen gepleşimde gatnaşyp otyr, belki de berjek soralar bardyr. Şonu dinläliň, soň gepleşimde dowam edäýäliň. Mehriban Medine Sanat ustatlary, edid mehmanlar, ýaşlar, ine şu gün bilen gepleşimde gatnaşmana gelen Türkmenistanyň atqydanan artisti Jumamrat Gapanjaýew berjek soralaryňyz barsa berip bilersiňiz. Ahal welaýatynyň Akbuday etrawynyň 1-nji orta mektebine mol işleyen Polat we Ogul Maral. Ine men berjek soragym Jumamradaga Halipamyzyň aýdymyny aýtmaga näme iterge berdi? Indi bu ýerde biziň illeşmediň berjek soraglary elbetde şol Halipamy Türkmenistanyň halk artisti Ak Muhammed Saparowyň bir ýerine ýetiren aýdymlaryny aýdýandyna toý bayramlarynda çykyş edip gelýän sebäbi olaryň şägirdi. Ine şol aýdymy aýtmagyda näme sebäp boldy diýjek bolar, şeýle dämi? Çağalykda şu çağalar bagyny hak şu terbiýeçimiz aýtdyrýardy, pianinoň aptalyny goýup. Noň galy bersede näme şu etkinjeklik ýaşa ýetip şu Halipamyz Ak Muhammed Saparow toýlarda çykyş edýärdi, şäherlerde çykyş edýärdi. Şu aýdymlaryny dinläp bir türlü özüme ýakyn gördüm-de, şu aýdymlaryny öwrenip, şoň aýdymlaryny aýdyp gurudum-da. Ona sol Halipanyň bir owasy we özüne bir täsir edipdir-de, maýil edipdir-de, şeýlemi? Ona näme şu hemme aýdymçylarda bolşýaly adam ýa-da siziň özüňizden aýtdyňyz çağalar wagyndan bir aýdym tahtyn otuna başladyk diýdiňizde. Indi şu ilkinji çağalar wagyndan bir gadam masaňyzda ilkinji ýerine ýetiren aýdym haýsaýdym. Şu çağalar bagyndan şu pianinoň gapdalyny durup aýdýan aýdymlarymyz şu akça kepleri, gulnary. Şolar ýaly bir çağ aýdymlary barda ýaşmada görerek aýdymlar aýdýardyk. Indi ilkinji şol Halipamyň aýdymyny aýtmaga bir maýil eden aýdymy hökman bir aýdym bolýardy, adamyň ýüregine, gursagynda ýaşaýardy, dogry dämi? Asyl ýetkizjeklik ýaşyňyzda haýsaýdym aýdyp başladyňyz Halipamyň aýdymyndan. Halipam şu ýerde gurulur, şu aýdymlar kän-de şu esasy arasynda şu ogulna badym diýip bir aýdym bardy. O şonu heňlenip şol aýdymlary öwrenip şol aýdymlarym aýdym tahtyn otuna başlapdyňyz. Elbetde şol aýdym bilen adam bir meşhur bolýar Halipamyň aýdymlary görýänmi? Özüniň bir şirinden süýji aýdymlary barda. Sebäbi her bir aýdymçyň öz ýoly, öz ýodasy bar, dogry dämi? Ona näme mehran watandaşlar, edil mehmanlar näseden beren soralaryňyza dogry jogap alan bolsaňyz ona bir gepleşigimizde Türkmenistanyň atqydanan artisti Jumamrat Gapanjaýewiň ýerine ýetirmeni aýdym bilen dowam edýär. Jumamrat aganyň ýerine ýetirjek aýdymny Ussat Halipamyz näçinji ýyl halk köpçüne ýetirdi. Şeýle şol aýdymyň sadynyň sözüniň kiminkidigini bilseňiz, 0585 SMS ugratup bilersiňiz. Kimde kim biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap berene de Akbul Tututu kärhanatynyň taýýarlan sowadym size garaşýar. Ona mehran watandaşlar, edil mehmanlar, gelin äder gepleşim budyň şu ýerine.
Jumamurat Kapanjayev'in yerine yetirmegine Aydın bilen dowam edýär. Dinleň, dinjalyň, edi doganlar. Mundan gider bolsaň halap şerwana, barsaň salam diýin gelsin garybym. Hasratymdan boldum deli diwana, diwana, diwana. Barsaň salam diýin gelsin garybym. Hasratymdan boldum deli diwana, diwana, diwana. Barsaň salam diýin gelsin garybym. Uçtuğalı sonrası hicran çekip ışkodun o yanası. Ağlamaktan kör olupdur yenesi, yenesi, yenesi. Barsaň salam diýin gelsin garybym. Ağlamaktan kör olupdur yenesi, yenesi, yenesi. Barsaň salam diýin gelsin garybym. Mehriban dinarlar. Siz öz maşgalaňyzdaky egin eşikleриňiziň asmandaky ak bulut ýaly arasy we temiz bolmagyny isleýän bolsaňyz, onda biz size ak bulut sewda belgili kirýüji terişdesini hödürleýär. Bu kirýüji terişdesi ähli kirleri düwünden ýok edip eşikde özüniň hoşumay iýsini galyrýar. Ak bulut asman pekideri. Vatandaşlar aýlaşymy wadaty gepleşmede dowam etýär. Biz söhbetleşmede Babajan aga gelen SMS-ler bilen dowam edýär. Babajan aga ne şu gün siz bilen gepleşmede bir näçe gatnaşdyňyz, şeýle-de ýerleşmeden bir näçe SMS-ler gelip goşdy. Häzir şol SMS-lerden bir arasyna biýjel olan aglama diýişleri ýaly arasynan bir kitapyny okap bermekçi. Beren soralarına bir dogry jogap berseňiz, Daşowut welaýatynyň Türkmenmaşy etrawynyň ýaşaýjysy Töre Çopanow Fugrodýar ol sözüni şeýle belleýär. Talam aýlaşamyň owadatly dörjük topary besiň artbaryan işleňizi üstünlük ýar bolmagyny tüýsürmeden arzu edýär. Şeýle siziň gepleşiňizde Marg welaýatynyň Oğulhan etrawynyň medeniýet öýüniň aýdymçysy Babajan Halow berjek sorawmyz bar. Babajan aga aýdymta sungatyny näçinji ýylda başladyka. Şeýle-de Babajan aga diňe Gurbanadar Hojagulywyň aýdymlaryny ýerine ýetirýärmi ýa başga da ustad halipalarymyň aýdymyny ýerine ýetirýärmi? Eger mümkin bolsa, belki ögüdgelik Tekayfyň aýdymyndan birini aýdyp berse, hasam hoşal bolardyk diýe. Bu
Bu SMS bolsa Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Gurban Täç Oradowa uradýa. Ol size beren sowaly şeýle. Diňe Gurban Nadar Hojagulyň aýdymny ýerine ýetirýärmi ýa bolmasa halk aýdymlaryna aýdýarmy diýe. Gepleşiňiziň dowamyna bir aýdymy eşitdirseňiz hasam hoşal bolardyk diýe. Bu SMS bolsa Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjysy Atamrat Annaýew iberýär. Ol sözüne şeýle berýär. Babajan Halofa berjek soragymyz bar. Babajan ağa şu mandalin saat guralyny çalyp aýdym aýdýarmyka? Eger mümkin bolsa mandalin saat guralyny bir aýdym ýerine ýetirip berse hasam hoşal bolardyk diýe. Balkan welaýatynyň Serdar etrawynyň ýaşaýjysy Öwedi Gylyç täşrif iberýär. Sizin maşgalaňyzda aýdym tasynyň dowam etdirýän çağalaňyz barmy? Şeýlede ilkinji halipaň marada gurrun beräýseňiz diýe. Ine şolar ýaly gelýän SMS-ler bir näçe diken, olaň hemmeten bir meňdeş soraglar şoň üçin hem içinde käbirini alyp okap berdikde. Şoň üçin men mehran watandaşlar edip mehmana şuň kun bilen gepleşigimde şu Babajan ağa beren soraglaryňyza başardykça jogap berer. Sizden. Taş oğduylatynyň sorag beripdirler, şol diňe Gurban Nadar aýdymlaryny aýdýam ýa başga da aýdymlar aýdýam ka diýe sorag berýär. Men şu gepleşige şu lälem diýip bir aýdym getirdim men. Halipamy Öwedil Tekaýewiň aýdymyny şu men şu aýtmaýan jok diýsem men ýalan swam kam diýen. Oň o halipaň aýdymlaryny hemme kişi höwgötülen aýdýar da. Hawa. Şoň aýdymlaryny men ýar ýüzüňden diýen aýdym getirdim. Öwedil Tekaýew halipamyň aýdymyny şonu aýlagşam oganyna aýdyp berjek. Şeýle hem men Gurbanlar halipanyň Hojagulyň aýdym dälle hem halipalaryň aýdymlaryny aýdýar ýöne esas aýdýarmy şol ýanky Gurbanlar Hojagulyň aýdymlary, Nurat Tokaýewiň aýdymlaryny aýdýar, Bagşlamyň halipamyň aýdymlaryny aýdýar, halk aýdymlaryny aýdýar. Ýöne şu esasy aýdýanlar şol Gurbanlar Hojagulyň aýdymlary da. Ýöne häzir men halipamy Öwedil Tekaýewiň magtumulyň sözlerine ýar ýüzüňden ýenim aýdymlary aýdyp bermekçi. Mandalin sadurlaryny men çalpylamak ýöne dutar sadurlaryny çalýan aýdymlamy şo dutar sadurlaryny çalyp şonu aýdýan birem şo dep çalýan men. Et mandalin sadurlaryny çalyp bilemek. Okuw döwründe bir halipa bolýar. Odan okuwdan soň ýokary okuw jaýlara girýän, orada bir halipaň bolýar. Okuw torup barýan bol, ýene sen bir aýdym saz diýilýänlerde hiç açan oňa aňyrdyna çykyp bolanokda. Mada hem aýtmaly hem öwrenip görmeli aýdym saz bolany. Okaýan döwrümde şol Halkap Çarif diýip bir o medeni döwrüniň müdiri bardy. Şol ma okuw döwrümde şol o medeni döwrüne gatnap şol öwredýärdi. Şeýle hem öz agam mada alty diýip olam dep çalyp aýdym aýdýardy. Şolar bilen şeýle hem geldi Çarif diýip bir akordeonçymyz bardy o amazda. An şolar bilen şol ýaşlyk döwrümizde o da mekteplerde, o medeniyet öýlerinde şol aýdym aýdýardyk. Şolar biziň halipany soň daňatyr özüne saatçylyk orta mektebine geldik. Onu Halipa Aýdow Duranow Türkmenistanyň halk artisti şo molly. Ondan soň işe başlanmada da näme aňyrda da ýörtü o da Bäşim Oranmuradow diýip bir halipamy bardy. Şu Türkmenistanyň atdydan medeni dişgäri Bäşim Oranmuradow diýip gaty ömrüni sunwata baglan adam. Şolar bilen bile işleşip aýdym sadyň inse sunwatyny şolardan öwrenip häzirki döwürde şolar bilen bile maslahatlaşyp aýdyp gelýär şu aýdymlar. Halipa diýende döwür halipa bolup durda ene özümizde häzir şu o medeni döýünde barýas boly daňatyr teklifdi bir medeni dişgärimiz bar. Şolar bilen maslahatlaşyp edýärse her aýdymlary ýadamyzda da aýdym aýtjak boldy, şolar bilen maslahatlaşyp çärelerde, bayramçylyklarda man halipa näçe kän bolsa mena şonça da kämilleşýän diýjek bolýan. Dogry belýäňde elbet başlangyç sınıfda bir halipaň bolýar, ýetkinjek ýaşda soň bolsa okuw torungda soň ýene bir halipa bir aýdymlaryny diňledip onu halk köpçüne ýetirýände. Tebäbi näçe halipadan maslahat aly bilseň, sunwatyň inçe türlerini öwreni bilseň, özüňki de tebäbi şol halipalaryň aýdymlaryny aýdym her kim öz ýoldasyny ýoluny tapýarda. Ýerde bir näçe illeşlemedem şol halipalaryň bir aýdymyny aýdyp berseňiz diýe bir konu gepleşiňiziň şu ýerine halipamy Türkmenistan halk artisti Öwedi Tekaýewiň ýerine ýetiren aýdymlarynyň birini aýdyp berseňiz hatam gepleşiňiziň şowuny artardy. Başdyr. Ruhy götürdi.
pedoroyunu gördüm Nur saçlar yar yüzünden Bir mecnunum del erdem Nuvay cendel tadından Bir mecnunum del erdem Nuvay cendel tadından Seyran eyle No bakar tanlap yadından Menin bilen seyran eyle No bakar tanlap yadından Ay eseti çağ içine Bolgoç gibi dağ içine Andalipten bağ içine Söz açılır o adamdan Andalipten bağ içine Söz açılır o adamdan Payın alın netibe baştan gözünden Ahırına payın alın netibe baştan gözünden Netibe baştan gözünden Netibe baştan gözünden Ayla akşamın o adatlı gepleşimde devam ediyet. Bidader doğulan günleri qavat gelen iyileşimden bir neçe SMS'ler gel qoştu. Gelin hadir şonu şu yerde qıyqaza tanıştırıp geçeyin. Ene bu SMS'i Aşgabat şäheriniň Büdmüýün etrafynyň ýaşaýjy Oguljer'in Durdumradowa iýerýär. Salam Ayla akşam o adatly dörjük topary. Biz her hepde diýilme berýän gepleşiňizde ýygyderli tomaşa edýäris. Sizin gepleşiňizde bu ýanglanýan aýdymlar bolsa, garlyk ýüregimde juwanlyga getirýär. Eger mümkin bolsa, meniň agtygym Mar welaýatyna gulluk borjuny ýerine ýetirýär. Daýanç Durdumradowyň 19 ýaşynyň dolmagy bilen öz maşgalamynyň adyndan tüýsüregimden gutlaýar. Şeýle agtygym üçin bir aýdym eşdirmeňizi sizden haýyş edýäris. Bu SMS Mar welaýatynyň Taxtabadyr etrafynyň ýaşaýjy Berdigelli Aşirov iýerýär. Berdigelli Aşirov hem Balkan welaýatynyň Serdar etrafyna gulluk borjuny ýerine ýetirip oturan ogly Anna Mämedi 19 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar. Şeýle-de bir aýdym eşdirmeňizi haýyş edýär. Bu SMS Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Lale Urtnyadowa olam öz jigsi Atamrady doglanyň bilen gutlaýar, oňa berk jantalyk uzak ýaş arzu edýär. Şeýle-de bir aýdym eşdirmeňizi haýyş edipdir. Bu SMS Mar welaýatynyň Mar etrafynyň ýaşaýjy Anna Täçhidirwa öz ejeti Anna Ullaýdany doglanyň bilen gutlaýar, oňa berk jantalyk uzak ýaş arzu edýär. Şeýle-de gepleşigimde bir aýdym eşdirmeňizi haýyş edipdir. Lewap welaýatynyň Halas etrafynyň ýaşaýjy Garagý Feýidowa mamasy Anna Täçhidirwany 69 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, oňa berk jantalyk uzak ýaş arzu edýär. Şeýle-de gepleşigimde bir aýdym eşdirmeňizi haýyş edipdir. Balkan welaýatynyň Balkanawa şäheriniň ýaşaýjy Hojanýar Evidow, ýani öz maşgalasy Anna Ullaýdany doglanyň bilen gutlaýar, oňa berk jantalyk uzak ýaş arzu edýär. Şeýle-de gepleşigimiň dowamyna bir aýdym eşdirmeňizi haýyş edipdir. Mar welaýatynyň Mar etrafynyň ýaşaýjy Anna Täç Agaýewa öz ýan ýoldaşy Meretgelin doglanyň bilen gutlaýar, oňa berk jantalyk uzak ýaş arzu edýär. Şeýle-de bir aýdym eşdirmeňizi haýyş edipdir. Edi dogana şu gelen SMS'ler bir gepleşiň dowamyny okak geçerýär alamdel. Şoň üçin hem şu ýerde ýaşaýan ýerlerde şeýle-de atlary, familiýalary bilen tanış edip geçmekçi.
Bu SMS-i Gültäç Oradowa ugra diýär, olam öz maşgalasy berdigelligini öz doglan bilen gutlar, oňa uzak ýaş arzuw edýär. Bu SMS-i bolsa Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Oradgül Attaýewa iýerýär. Akbuda etrawynyň Gämowasynyň ýaşaýjy Jeren Hydyrowa iýerýär. Bu SMS-i Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Gurbangül Aşyrowa iýerýär. Mar welaýatynyň Taktabadyr etrawynyň ýaşaýjy Aşyrgelli Rozif iýerýär. Bu SMS-em Daşawud welaýatynyň Daşawud şäheriniň ýaşaýjy Annatäç Agaýewa, Liwapol welaýatynyň Halaç etrawynyň ýaşaýjy Rozgelli Rozbaýew, Balkan welaýatynyň Balkanawa şäheriniň ýaşaýjy Rozbay Hydyrow, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjy Annegelli Çekli fiberýär. Edi dogana şun kun bilen gepleşigimde bir näçe SMS-ler gelip gowuşdy ýöne bir gepleşiň dowamyna bu SMS-ler okak guturar ýalagam der. Şoň üçin bilen gepleşigimde SMS uradan iýleşdirmedi üçin şun kun bilen gepleşigimde gatnaşmana gelen Türkmenistanyň atgadan artisti Jumamurat Gapançaýewiň ýerine ýetirmegini aýdym bilen dowam edýär. Doglan günüňiz gutly bolsun. Goýulmadan maşgala ojaklaryňyzda öz çağa bagalalyňyzda gowunyp ýaşamagydan tüýsürekden arzuw edýär. Bilen öderjik toparmadan adyndan ene şun kun Jumamurat Gapançaýewiň ýerine ýetirmegini aýdymy sowgat edýär. Dinleň diýenjalyň mehriban watandaşlar. Ine yarım yazan hatın okudum, yatlap seni hoşal bolup oturdum. Kayta kayta gözümden sordum, ömür kıysa, süygü kıysa gider menden saylana. Şonlu lelem, şonlu yarım, şonlu lelem, yatlan meni sarvilin, gözüňe ýaş alma gülüp nezvilin. Bu balım sana bagly, senin üçin çalyan sazin, pikirsin geledim oylanyp. Şonlu lelem, yatlan meni sarvilin, gözüňe ýaş alma gülüp nezvilin. Bu balım sana bagly, senin üçin çalyan sazin, pikirsin geledim oylanyp. Mukamlarың bir bolsun ayrılıp, men hem giderin bir gün sizden saylanıp. Yatlap kalıň şonu meni oylanyp, ömür kıysa, süýgü kıysa gider menden saylanyp. Şonu lelem, şonu yarım, şonu lelem, yatlan meni sarvilin, gözüňe ýaş alma gülüp nezvilin. Bu balım sana bagly, senin üçin çalyan sazin, pikirsin geledim oylanyp. Şonu lelem, yatlan meni sarvilin, gözüňe ýaş alma gülüp nezvilin. Bu balım sana bagly, senin üçin çalyan sazin, pikirsin geledim oylanyp. Şonu lelem. Mehriban
Mehriban medeniyet sanat ustatlary, edip mehmanlar, ene şu gün bilen gepleşigimiz ahyrlap barýar. Şu gün bilen gepleşigimizde gatnaşmana gelen ene aýdymçylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymnyň, fadynyň sözüniň kimligini sorag berdik. Haýtyňyz bilýän bolsaňyz aýdyp bilersiňiz. Bilýäniňiz barmy? Zumamra dagan qeynimi. Başsyny? Men Aquda etrawynyň 44-nji orta mektebinde muallim bolup işleýän. Ýa-ni Zumamra dagan aydymny fadym Ak Muhammed Saparowyňky, sözüm Ak Muhammed Saparowyňky. Fadyny. Haýt aýdymnyň? Şo Radi Menniýan aýdymy. Ha, Radi Menniýan aýdymy. Ak Muhammed Saparowyňky. Söylemi. Ýene-de Ýa-ni Babajan agan aýdan aýdymy, sözüm Matmul Pragynyňky, fadym Öwedeli Tekaýewiňky. Ýar ýüzüňden ýen aýdymy. Ilkinji ýerine ýetirenem Öwedeli Tekaýewiň öýde aýtdy. Onun ýene-de 4 sorag bilene sowgat berilýär. 4 soragy. Ýa-ni Babajan agan aýdan maýaga diýen aýdymy, aýdymynyň sady Gurbanazar Hojagulyewňky. Ýerine ýetirenem ilkinji bolup şo öýde aýtdy Gurbanazar Hojagulyew. Ýene-de biri? Ýa-ni Zumamra dagan aýdan Garym diýen aýdymy, şahsenem Garyp Desanynyň sadynym Türkmenistanyň halk artisti Ak Muhammed Saparowyň öýüniňki. Ha, sağ olun. Häzir siz şonu dogry dip makullaýaňyzda şeýlemi? Ona siz dogry dip makullaýan bolsaňyz, şoň sadynyň sözüniň kiminkidigini häzir halipalaň özünden sorak görýälen. Ine şu ýerde biziň beren soraglarymyzda Aquda etrawynyň gelen ileşmeden biri dogry jogap berdim diýdi. Ine şol dogry jogap berdimi, ne dogry jogap berdimi? Söz sizden? Şu men aýdymlanmaňka dogry. Şu Ak Muhammed Saparowyňky. Bu sözleri şahsenem Garyp Desanynyň biri, birim şu halipaň öz sözleri. Ha, öz ýerine dogry jogap berçeýlem sizinkini. Babajan aga siziň ýerine ýetiren aýdymyňky? Şu hakikaten Zumamra dogry aýdýar, şu Türkmenistanyň halk artisti Ak Muhammed Saparow şu ilki şonu aýdymlary şu täze öwüşini berip şonu ýerine ýetiren halipamyz da. Şu Ak Muhammed Saparow şu şahsen Garyp Desanynyň Garym diýen aýdymam özüm kendi dinledik de. Dogry aýtdy muallim aýdymyz. Odan şeýle hem ýa-ni Magtumul şahyryň ýar ýüzüňden diýen goşgusyny Türkmenistanyň halk artisti halipamyz Öwedeli Tekaýew ilkinji bolup şonu ýerine ýetirdi ýar ýüzüňden. Şonu ýakly şu wagt hem ýaşlamadan şonu şu wagt ýerine ýetirip ber. Şonu beren dogry aýtdy şu muallim aýdymyz. Şeýle hem bir Gurbanazar Hojagulyewň özüniň şu sadandarlyk etmeginde aýdanda şu maýaga diýen aýdym menem aýdyp berýän ol aýdymy ýaşlaram aýdýa. Onu ören dogry aýtdy şu sadyny Gurbanazar Hojagulyew aýtdy diýip özüm ilkinji ýerine ýetirenem Gurbanazar Hojagulyew diýip şu muallim aýdym ören dogry aýtdy. Ha, onu näme medeniyet sanat ustatlary, halipalar elbetde biziň gepleşigimizde de şu ýazmaga ýardam beren Akbulut Hututy Kärhanasy bize ýardam berýär. Şeýle-de şu biziň aýdymçylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymnyň, sadynyň sözüniň kiminkidigini dogry jogap berdi, öz sowgady garaşýarda. Onu näme şu gün bu mugallimimizi, ýani biziň gepleşigimizde gatnaşmana gelen iýleşimizi gadanan ýeňiş bilen tüýsürekden gutlaýar. Şeýle-de biziň gepleşiklerimizi ýazmaga ýardam berýän Akbulut Hututy Kärhanasynyň sowgadyna gowşuralım. Sowgadyňyz gutly bolsun. Goýelmedämi Akbulut Hututy Kärhanasynyň taýýarlan sowgady siziň hem öýüňizde tämirlik nuruny çaýmagyň tüýsürekden ardy edýär. Mehran watandaşlar, edip mehmanlar gelin ona gepleşigimiziň şu ýerine Babajan Halowyň ýerine ýetirmäne bir aýdym dinlädiň, soňra gepleşigimiz dowam eder. Gadanan ýeňişiňizden gutly mübarek bolsun. Ýene-de biziň gepleşigimizde gatnaşyp durmaňyzdan tüýsürekden ardy edýär. Gecem olsa uçup gelýän, seni küýse büýmelälem. Çykdy bahar garagymha, bir azaýyp gaýmalälem. Çykdy bahar garagymha, bir azaýyp gaýmalälem.
Tebiatın özü terhoş, mağa terhoş dimelenam. Tebiatın özü terhoş, mağa terhoş dimelenam. Çamaşırları boşar yani, köle su var içer yani. Böyle elim koşar yani, başımdaki göğümelerden. Böyle elim koşar yani, başımdaki göğümelerden. Yaşıl baştık yayına lelem. Yelin zıtmadı gülün zıtmadı, yaşıl baştık yayına lelem. Ovamıdın adı derli, aklı göklü. Arman yönü ömür çekli, yoktur senin doyma lelem. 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 Yoktur senin doyma lelem. Yoktur senin doyma lelem. Mehran vatandaşlar, size yetirmekten aydım saati yoxbetli konuşlamız lordan varat. Şuun kuğun bidin gepleşimde qatnaşmana gelen, Medine Sonut ustaatlarımdan yerini yetiren aydımları, yeşerde beren gurumları sizin goğunuda yaranır deyip umid ediyad. Gepleşimden ahırına bolsa, Medine Sonut ustaatlarımdan arduğunu eşitmek, bidin her birimiz için yakımlı bolup dur. Baba Can sidin bir arduğuluğunu deşteydik. Medeniyetin, Sunutun hak hukukundarı, hormatlı arkadağı prezidentimizin cantağı olsun, ömür udak olsun, tutyan tutumlu işleri ilmi dama ruvaşlıklara veslendim. Sözümün ağırında olsa, men şu aile ışamı o vadi, aydım sağlı gepleşinize bir aydım yerine getirip bereyim. Başüstüne. Aşkımda bollum men hatta canım cefa eyledin, canım cefa eyledin. Sen tercemende sedet doğu sevduğum gül beni bu şey bağ eyledin. Gül beni bu şey bağ eyledin. Sen tercemende sedet doğu sevduğum gül beni bu şey bağ eyledin. Gül beni bu şey bağ eyledin. Bilbilem yalvar yar yara, bağımda bollum avara.
Bilbilem yalvar yanara bağımda bollum avara Ettin beni yüzü kana sevdüğüm Öcüdüğünü ağ eyledin Öcüdüğünü ağ eyledin Ettin beni yüzü karo sevdüğüm Öcüdüğünü ağ eyledin Öcüdüğünü ağ eyledin Sözleşelim badır sana gözüm adam badır sana gözüm adam badır sana Yüreğin tudadır sana sevdiğim kara bağrımda eyledin Kara bağrımda eyledin Yüreğin tudadır sana sevdiğim kara bağrımda eyledin Kara bağrımda eyledin Ağlayan men bu derdim çok sen dilinden değdi bir Ağlayan men bu derdim çok sen dilinden değdi bir Hayatına vada takat yok sevdiğim ne hak yerdin har eyledin Ne hak yerdin har eyledin Hayatına vada takat yok sevdiğim ne hak yerdin har eyledin Ne hak yerdin har eyledin Sen tercemende fedet ol sevdiğim Gül benim şey bağ eyledin Gül benim şey bağ eyledin Cuma Muradağa sizin bir arzuwlaňyzy eşdäýsek söz sizden. Bizim şu geçmişimizi ýatlamany, hormatly arkadaşymyz uly mümkinçilikler döret berdi. Halipa şagirdlik ýoly açyp beren üçin arkadaşymyň jan sag bolmagyny, başynyň dik bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Sözümiň ahyrynda da şu bir aýdym aýdyp bereyim. Başystyna. Asmanı günüm ayım sen Zeminne yoktur tayım sen Peri pekerim söyün yarım sen Men Garaş yansana canım men Nurlanıp dünyami sen Güller düğün yolunu dolum sen bana Süydüm seni garaş yarın canım sana Yıllar düştü de ara yüreğimde göçmecek sevgiler ettin sen Dolum sen bana Süydüm seni garaş yarın canım sana
karaş yarın canım sana. Yıllar düştü de ara yüreğimde göçmecek sevdirttin sen. Mehriban Medeniýetiň ustatlary, ediz mihmanlar, sadanlar şuň gün bilen gepleşmede gelip çap beren sadaryňyz üçin, aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin, beren gurulmaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Goý siziň hem iş ýerleriňizde, maşgala ojaklaryňyzda agdyberlik, bagtyrlyk höküm sürmegini tüýsüremizden ardy edýär. Goý elmedama ýurdumyzda her bir aýdýany hoşa waglaryňyz dünýä jahana ýaňsalmagyna tüýsürekden ardy edýär. Vatanım Türkmenistanım, odulun ıkbala berilin payım. Karıştı vatanım Türkmenistanım, bir caydık ata babalan bindin. Başımı teştaydım yer ova kindim. Sana upalılık kafamım andım. Karıştı vatanım Türkmenistanım, bir taraf vatanım Türkmenistanım. Buğun seyli çıktım salı solumu, ata yurdum, minzer yerin bağını. Uyusuncum, eksilmek yaşıl dulumu, karaştı vatanım Türkmenistanım. Buğun seyli çıktım salı solumu, ata yurdum, minzer yerin bağını. Uyusuncum, eksilmek yaşıl dulumu, karaştı vatanım Türkmenistanım. Bir karar vatanım Türkmenistanım. Arkada yetirdi bagtiyar döwre, ýodalar öwürle aýdyň şaýoly. Baglyk nagmasy bagtiyar ile, garaşdy watanım Türkmenistanım. Garaşdylyk erkinligiň çırbaşy, ak ýolu çagyr ýar ýakyny taşy. Kalbymyň joşguny göwüllüm goşy, garaşdy vatanım Türkmenistanım, bir taraf vatanım Türkmenistanım. Buğun seyli çıktım salı solumu, ata yurdum, minzer yerin bağını. Uyusuncum, eksilmek yaşıl dulumu, karaştı vatanım Türkmenistanım. Buğun seyli çıktım salı solumu, ata yurdum, minzer yerin bağını. Uyusuncum, eksilmek yaşıl dulumu, karaştı vatanım Türkmenistanım. Buğun seyli çıktım salı solumu, ata yurdum, minzer yerin bağını. Uyusuncum,
Türkmenistan'ın yüreği Aydım Saad bilen, oyor yartın bizi hoş ovad bilen, aydımlar yanlanyar pervadı bilen, sen beýik kudrasyň ajap owadım. Mehran watandaşlar size ýetirmegitlen Aydym Saadly söhbetde görnüşlemek şulardan ibarat. Biziň gepleşigimiz siziň göňüňize yarandyr diýip umyd edýär. Bize şeýle ajaýyplyklar göredip beren, geçmişimizi ýatlamaga ähli şertler göredip beren, sungatymyza uly hormat goýan, sungatymyzyň hak gowanlary gahrman arka damyda köp sag bolsun aýdýarys. Goýna sag bolsun, ömrü uzak bolsun, el ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumly işleriniň rawaçlary etlenmegini tüýsüremden ardy edýäris. Şeýle ýaşy ardylary her ýeriňizde ardylap, aýla akşamyň owadatly gepleşigimizi geçirip turýarys. Ýene de elimde duşýançak tagaman oturum edidileşler. Öňe, diňe öňe, jan watanym Türkmenistan.